Salam mehriband doganlar, salam edi dilleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. İlim münüm bolmasa, aýym münüm dowmasyn. İl bilen gelen toýda bayram diýip, dünýä türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň işlerini täzeden ýaýlanlandyrmaga başlaýarys. Bilinçli ýaly halka hyzmat, hakka hyzmat prinsipi bilen hereket edip ilmin mähbitli işlere goşmaga synaşmak uly jogapkärçilik isleýär. Uly jogapkärçilik talap edýär. Şoň üçin her bir ädýän ädimiňi, her bir aýdýan sözüňi ölçerip, seljerip etmeli bolýar. Inha şu Türkmenim kanalyna tomoşa edýän, Türkmenim kanalyny begenip, ýygarlaýan, gorlap duran tomoşaçylarymyzyň köpüsi bilýänler. Epese bir wagt ara kesme berdik. Şu Türkmenim kanalynyň gepleşiklerine ara berilmegine rol oýnaýan bir näçe faktorlar bar. Şu gün inni şol işleri täzeden ýaýlanlandyrmazdan ol bir gysgaça düşündürüş bermek istedim. Biz näme üçin ara kesme berdik? Hemme zatdan ogul bellep geçmeli zat men özüm şu YouTube'daky edilýän çykyşlaň bir bilim taýdan, syýasy, sosial taýdan gaty erwet hili pesagaçan soň şu zatlardan birazjyk daşlaşmak istedim. Kelläni dynjallarmak istedim. Biram internetdäki köpçüligiň, ýagny halk köpçüliginiň däl, bu tapawutly zat. Sebäbi bu YouTube'da edilýän çykyşlara seredýänler, muň bilen gyzyklanýanlar, bular halk köpçüligini görkezenok, bular halk köpçüligini wekilçilik edenok. Şoň üçin bu YouTube'daky işlere, çykyşlara halk köpçüliginiň adyndan diýip ýa-da halk köpçüliginiň hamala bir şoň bir görkezjisi ýaly hasaplamak näme dogry netije alyp barýar. Ýöne bu internetdäki aktivligiň näme ymtylýanyny, näme gönükýänini, näme bilen gyzyklanýanlygyny görkezýär. Şu nukta-i nazardan, şu tarapdan bu gaty täsin netijeler, garaýşlar berip bilýär. Şoň üçin men özüm we egin neslem bolup synadyk. Umuman şu türkmenler bilen balanşykly YouTube'da edilýän çykyşlar, YouTube'da taýýarlanylýan, halka hödürlenýän materiallar umuman nähili mazmunda, manyda, nähili maksatda we interneti aktiv ulanýan watandaşlarymyz şolaň köpçüligi näme bilen gyzyklanýar? Şolary näme gyzyklanýar? Biz şu arada jikmejik gyzyklandyk we barlyk geçirdik, derňe geçirdik. Inni gynansak-da halk köpçüligi däl, ýene bir gerek aşaňça da aýdýan, Türkmenistanyň ýa türkmeniniň halk köpçüliginiň islegi däl bu. Bu interneti işçiň ulanýan, internetde oturan köpsem durmuşy hakykatlardan üzüňe hemme zady internet tasap edýän, hemme zady YouTube çykyşlary, YouTube kanaly hasap edýän durmuşyň hakykaty, durmuşyň aktivligi, işçiňligi şu YouTube kanalynaky çykyşlardan, manipulýasiýalardan, yalan propagandalardan ibarat hasap edýän bir topar bar. Ine şu topar esasy interneti aktiv ulanýan ýa internetde işçiň hereket edýän şu topar hakykatlar bilen näl, yalan propaganda bilen, manipulýasiýalar bilen, biderek boş bolgusy gep gıýbatlar bilen gyzyklanýarlar. Şoň üçin biz syna geçirdik.
eksperiment edip gördük. Köp wagtyny internetde geçirýän Türkmenistanyň watandaşlarynyň näme üns berýändigini, näme bilen gyzyklanýandygyny takyklamak üçin biz bir syny eksperiment geçirdik. Egindeşlerimiz bilen oturup maslahat etdik. Şunu nähil edeliň, nähil görünüşde geçireliň diýip. Onuň her hili materiallar var. Adamlaryň psikologiýasyny öwrenmek üçin, şolaň psikologiýasyna düşünmek üçin her hili materiallar var. Onuň biz aýtdyk, eger biziň ýolumuz hakykat bolsa, biz hakykatyň tarapdary bolsak, hakykatyň hatyrynda çykyş edýän bolsak, hakykatlar üçin hereket edýän bolsak, diýmek onu biz türkmeniň ýüregine, ruhunyň merkezine bir degip göreli, dürtüp göreli, barmak basaly. Şonu bu interneti ýygyderli ulanýan köpçülük adamlar, ýene bir ýerde gaýdýan halk köpçüligi däl bu. İnternette aktiv ulanýanlar ýa-da köp wagtyny internetde geçirýänler, bular näme üns berýär? Öz türkmen mukaddesine, öz geljegine, hakykata üns berýärmi? Eger hakykatdanam şu köp wagtyny internetde geçirýän watandaşlar şu zatlara üns berýän bolsa, onu ilki bilen diktatorluk uzağa çekip bilmeýär. Diktatorlugy döredýän we diktatorlugy aýakda tutýan, saklaýan, goraýan, dowam etdirýän indiki diktatorluklaryň döremeginiň öňüne alýan bir güýç, guramaçylyk ýüze çykýar. Ýa-da şeýle guramaçylygy döredip bolýar diýip netije gelinýär. Şoň üçin eňnesler bilen bile biz maslahat etdik, arhiwe teretdik. Arhiwda türkmeniň beýik akyllary, şahyry, mawtumuly Prag bilen balanşykly, şoň gur ýadygarlygine edilen ziyaretlerle balanşykly materiallar, videolar vardy arhiwda. Biz şolary kanala goýduk. Inha diýdik, şu internetde köp wagtyny geçirýän Türkmenistanyň watandaşlary ýa-da başga ýurtlardaky türkmenler öz mukaddesi bilen gyzyklanýarmy ýa gyzyklananokmy? Şunu diýdik, bir barlak göreli. Inha netijäni siziň özüňizden görüp bilýäňiz. Kanala serediň, mawtumla edilen ziyaret bilen balanşykly videolary sereden adamlar, begenen tesvir ýazan adamlar sanlyja. Ýöne haçanna bir polemika, haçanna biriniň tökmedini, yalan propagandasyna, provokasiýasyna, halky öjükdirmegine jogap, düşündiriş ýa şo taýdaky yaman niýeti seljermek üçin özara pikir alşyk zat geçirilen wagty internetde köp wagtyny internetde geçirýän watandaşlar şoň bilen has köp gyzyklanýar. Inni ýene bir ýagdaý bar. Bir kanal bar YouTube'da. Bu kanalla taýýarlanýan materiallaryň agramly bölegi boş gep gurrun, gıйbat, yalan dağıtlar. Ýene birda bu kanalla hakyka adamyň sesi ýok. Hiç kim özüni görkezenok. Hiç kim öz hakyky sesinem ulananok. Baraýdalyny özüni görkezmeýän aktivistler bar. Bolup biler, şeýle bolmalam Türkmenistanyň şertlerini. Ýöne o taýda hakyky adamyň sesem ulananok. Robot sesi ulanylýar. Türkçe gürledilýär. We berilýän materialdan köpüsi bolgusyz, hiç ýyly bir gadyr gymmaty ýok. Biderek kellagry boş gıйbat gürrün. Ýöne şol robotly kanalla goýulýan materiallara seredýän, üns berýän ummasy köp. Mümkinlerçe, belki onlarça mümkin. Ana Türkmenistan bilen balanşykly, Türkmenistan bilen gyzyklanýan
wagtynyň köp bölegini internetde geçirýän watandaşlaryň näme üns berýänligi, näme garaşýanlygy. Indi mehriban doganlar, edi dilleşler. Eger oturup dogry gürleşeliň ştaýda. Ata-babalarymyz aýdýa, näme ekseň diýe şonu orarsyň diýe. Inni biz şaly ekip buğday orup bilýäsmi? Ýok. Allahy kada kanun var. Tebigatyň kanunlary var. Şuňa ters, absurd, logikasy olmaýan zatlar bilen Türkmenistanyňky elkenç ýagdaý düzeldip bilýäsmi? Düzeldip bilemizok. Siz näçe erteki diňleseňizem, siz näçe gıýbat diňleseňizem, siz näçe köp bolgusuz zatlara üns berseňizem, Türkmenistanyň meseleleri çözülenok. Näme ekseň şonu orýan. Şuň köp wagtyny internetde geçirýän watandaşlarymyz gynansak da nadanyň, gadr bilmezliň, biperwaýlaň üns berýän bolgusuz zatlaryna üns berýän ýaly bir netije çykýar. Şeýle görünýär häzir. Ondan men öz ýanymdan aýtdym, ina täze öýe geçildi, täze durmuş, hemme zat täzelenni. Şoň arasynda men giç wagtynda işden gelip öýüň remontlady bolýar. Ýa-da bolsamam, ýene de şu orazaý, onuň orazaýyna az bekläp zat edip hasam ýa-da adam. Şonda da bir şu watandaşlarymyza bir gögünlük bereli, göňlüni giňeldeli, derdini, ýüküni, gamyny, gustosyny ýeňledeli. Şonu paýlaşalyp käbir efirler etdik. Onuň elbetde ýadawlyk basmarlaýa, zat edýär, onuň adam pikir edýär. Şu edýän zatlaryňa degýärmidi? Onuň oňdaşyndan eginleşler, tomoşaçylar, zatlar bilen hemmesem ýazyp otur. Siz pikir etmeň. Günni 300-400 adam bilen hatalaşyp, pikir alyşyp, şolar bilen maslahat edilýär. Iň azyndan ýygyderli ýagdaýda. Bu YouTube kanalynyň öňüm bolup duran adaty ýagdaý. Sebäbi biz habarçy. Biz dürli habar gullukları bilen, daşary ýurtlarda habar berýän neşriýatlar bilen işleşip gelýär. Şoň üçin bu biziň ýaşaýyş stilimiz, ýaşaýyş kadamyz. Bu standart biziň üçin. Biz hemişe habarlaşyp durýar adamlar bilen. Ýöne inni üns merkezinde Türkmenin YouTube kanaly we umuman YouTube'da edilýän çykyşlar bolan soň şoň bilen baglanyşykly hakikatlary seljermäge üns berip başladyk. Adamlara ýa-da döwlet daýa inha hawa öýremen edip ýörsiň, öýe geçek bolýanlar, täze bir düzgüne geçen, durmuşa başlayan, çağılan aladalary, öz resmi işleyen, kağıt işleri, hemme zat şoň arasynda da wagt tapyp, efir edip, ýa gepleşik taýýarlap bir zat etjek bolýan, minnet edýänmi? Ýok, minnet edemok. Ýöne bir maksat bilen edilýär, dogry dämi? İlgün bähwitli bolsun, adamlara peýdaly bolsun, adamlara şoň peýdasy degsinlik edilýär. Onuň bolgusuz şol bir patarrakyny, yalan tökmet zatlary aýdyp oturan adamlar bar. Bulan ruhy ýagdaý gowda, ruhy taýdan sagdyn näl bolar? Näme diýänini öldüren bilen. Ýöne şol adamlaryň töwereginde internetde köp wagtyny geçirýänler üýşüp, şo taýda heçelle kakaşyp, şoň töwereginde wagt geçirip, biderek wagtyny öldürýärler, zaýalaýarlar. Daşary ýurtdakylar Türkmenistanyň ýagyty geljegi üçin peýdaly iş edip biljek mümkinçilik sizde bar. Ýurdun içindäkiden däl, daşyndakylarda köp mümkinçilik bar.
şu mümkünçülüğü biderek zayalama, biderek zatlar bilen gyzyklanıp. Näme eksen şonu orursun. O zatlar üçin wagtyňyzy sarp edin internetde. İň azyndan aň düşünjäňizi ösdürjek bolup, dürlü çeşmelerden, dürlü materiallardan maglumatlar alın, toplaň, jemläň, şonu öwrenin. Inni näme etmelilen soraw bermeň. Inni näme etmeliligini özüňiz bilmeli. Eger biz türkmenniň durmuşyny goglanyrjak bolsak, we şu diktatorlygy döredýän, ayakta saklayan we dowam etdirýän täze diktatorlyklar döredýän nadanlygy, biperwaýlygy, gadyr bilmezligi, tökmetçiligi, görüpçiligi, tire parazlygy biz ýok edip aýryp öz çagalamyz, geljek neslimiz üçin gowdurmuş döretjek bolsak, onda biz öz aňymyzy, düşünjämizi arassalamaly we şonu täze peýdaly maglumatlar, materiallar bilen baýlaşdyrmaly, kämilleşdirmeli. Oturup internette biderek gıýbat gurrunlar bilen zaýalamalar durmuşy. Erteki bir gün onuň gaty erwet puşman ederdiňiz. Biderek wagtymyzy geçirdirsip internette. Ine şoň üçin şu synaň barlaň derňegiň netijesi şular ýalaky oňoýsuz bolandan soň öz maşgalam bilen baglanyşykly iş güýçlerim köp bolan üçin men birazjyk dogrusyny aýtsam ara kesme berdim. Han her edeň adamlar nähili reaksiýa berýär. Sorayan ideýan bolýarmy? Döwlet baýhan bu Türkmenin kanalyna işler durdular. Näme boldy? Ýani çekildiňizmi bu işlerden? Ekranyň aňyrsynda öňküler ýaly hereket etmäge dowam edýäňizmi ýa ekranyň öňüne çykmakçymy? Çykmakçy bolsaňyz nähili çykmakçy diýilýän sorawlar gelip başlady. Ondan biz aýtdyk, eger hakykatdan ekranyň öňünde görmek isleýän bolsaňyz, daşary urtlardaky türkmenler üçin bir garaşsyz, öz başda hiç gili haýsam bolsa or keseki basyp aljy bu işleň ýa-da peýdakeşleň, kezzaplan propagandasyny, provokasiýasyny etmeýän, şolara göre hereket etmeýän, öz başda garaşsyz, ilgün bähgitli gepleşik taýýarlaýan bir türkmeniň daşary urtda öz başda lobby kanalyny döretjek bolsak, onda şonda näme etmeli? Bul bir adamyň etmeli işi däl. Bul bir adamyň edip biljegi işemde. Bir näçe adamyň edip biljegi işi däl. Bu halk bolup bililikde edilmeli iş. Ondan bolýa biz şu video çykyşlary, video materiallary dowam etdireli. Ýöne muny rejeläli, muny kadalaşdyraly, kadaly ýagdaýa, ýygyderli ýagdaýa getireli. Nähili bolsun bu diýip maslahat etdik. Dürli platformalarda, dürli ýerlerde öňkü köne täze tanışlar, bilişler, eginleşler bilen ahirine şeýle netije gelini. Türkmenim kanaly häzirki karantina şertlerine, şertnamalara gol çekişlik mümkünçüligi bolman soň hemme zat golagally, hemme zat taýin ýagdaýda karantina şertleri gutorundan soň golumuz çekip şertnama güýje girýär we türkmeniň ilkinji öz milli bähgitli lobby kanaly daşary urtda öz işine başlaýan Türkmenim kanaly ady bilen netip bolsa. Inni ýygyderli gepleşikler, ýygyderli çykyşlar bolup durmaly. Ýygyderlik gerek bu işde. Şoň üçin köne tanışlardan, eginleşlerden, aktivistlerden maslahat edenler boldy. Meselem öňkü aktivistlerimizden ekrana
käwa çıkıp ýöne azatlıkda da ýygy giderli çıkış eden aktivistlerimizden aktivistler aýtdy, tögle daga sizin kanalyňyzda bizem çıkış etmek isleýäs, gördük, wagtyk bu opozisiýa işleri zady duruşy bilen dargady, kimin kimdigi belli boldy. Şoň üçin bir de sizin bilen hereket etjek, sizden başga adamlara da ynanymyz ok, ynanjagam däl, özümizi we geleceğimizi. Şoň üçin eňine berip bile çıkış edeli. Bizem sizin kanalyňyzda gepleşikler taýýarlaly, özara pikir alışyklar edeli, halkara gatnaşyklar temasynda gepleşiklerimiz bolar. Halkara siýasat barasynda. Halkara gatnaşyklary diplomatiýany ilmi taýdan bilýän, şu uğurda ilmi işler ýazyp, işläp gören öz türkmen kadrlarymyz, uçurumlarymyz, aktivistlerimiz bilen halkara gatnaşyklar barasynda Türkmenistanyň häzirki we geljekdäki halkara meseleleri, halkara uğurlary, siýasatlary barada aýratyn gepleşik alyp barar. Netip bolsa. Ondan daşary ykdysadyet barada da aýratyn bir söhbetleşik alınıp barlar. Bu söhbetleşiklere, gepleşiklere sizem gatnaşyp bilersiňiz. Meselem biz muny ilki başta ýazgy görünüşini taýýarlap hödürlemek isleýär. Soň gönefirede çıkıp bilersiz. Öwrenşilenden soň myhmanlarymyz doly efire öwrenşenden soň, kamera öwrenşenden soň, gepleşiklere, kanaly öwrenşenden soň belli bir tejribe gerek sebäbi gönefir üçin. Ondaşyndan aktivistimiz, suňatçy aktivistimiz Garajoglan Türkmen bilen ýygyderli ýagdaýda günnülük daşary urtlardaky türkmenliň meseleleri özüni alyp barşy, umumyň şu internet alemindäki çıkışlar, hereketlerle balanşykly edilmeli, edilýän we ediljek işlerle balanşykly özara pikir alşyp Türkmenistanyň içindäki daşyndaky meseleler barada özara pikir alşyk görünüşini Garajoglan Türkmen bilen ýygyderli ýagdaýda gepleşikler taýýarlanlar. 3 tane gepleşigine taýýar boldymy? Halkara gatnaşyklar, halkara siýasat 1, 2 ykdysadyet bilen balanşykly, 3 Garajoglan bilen taýýarlanjak aktivistler, umumyň aktivistlik hereketleri Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýagdaýlarla balanşykly, halkyň aň düşünjesi, halkyň hereketi bilen balanşykly. 3 gepleşigimiz şeýle, oň daşyndan dürli ýurtlardaky türkmenlerden gelip goşýan islegler, haýyşlar, hatlar, maglumatlar esasında taýýarlanjak döwletli maslahat. Ýagny salyandan, maslahat soraýandan hemmesini belli bir temada, belli temalara bölüp, şo temalarda ilgün bäkwitli döwletli maslahatyň netijesini halk köpçüligine getirmek. Döwletli maslahat gepleşigimiz, 4-nji gepleşik. 5-nji gepleşigimiz ilgün gepleşigi bolar. Bu ilgün gepleşigine ilgünü gyzyklandyrýan meseleler edilen öňkü döwürde tejribe bolajak bize edilen işleri gün tertibine getirmek. Tejribeli adamlaryň tejribelerini paýlaşmak. Ekranyň öňünde, kameralaryň öňünde halk köpçüligine getirmek. We häzir edilip durulan işlerem habar vermek, habardar etmek. Mundan soňky ediljek işler barada da planlary, programmalary halka getirmek. İlgün bäkwitli, ilgün gepleşigimiz, 5-nji gepleşigimiz. Ondan naşary mümkinçiliklere göre wagty gelende, ýeri gelende dünýä türkmenleri gepleşigimizden dowam eder. Bu dünýä türkmenleri gepleşiginde dürli ýurtlardaky okayan, ýaşayan, işleýän, dürli ýurtlara ýaýran türkmenliň diasporaň meseleleri gün tertibine getiriler. Hemişek ýaly. 6-njy gepleşigimiz dünýä türkmenleri gepleşigi. Muň daşyndan gönefirlerimiz bolar. Gönefirlerimizden siz bilýäňiz halkyň gatnaşmagyndan bolýar. Tesbirler ýazylýar, tesbirlere jogap berilýär ýa-da tesbirler bilen hem jogap berip bilýär biziň tomoşaçylarymyz. Gönefirleri netip bolsa halkyň işiniň aladasynyň az bolýan wagtlary eger mümkin bolsa 6-njy gün bazar güne
gijirek sagatlara gawat getirtiňiz diýip şeýdip köp sanly haýyş geldi. Şoň üçin häzir şu agzap geçen programmalarymyzy, gepleşiklerimizi öýdi giderli ýagdaýa getirmek üçin taýýarlyklarymyzy, taýynlyklarymyzy gutorup barýas. Şonu taýynlyklarymyzy gutorandan soň nesip bolsa öýdi giderli ýagdaýda ara kesmesi nesip bolsa gepleşiklerimiz Türkmenim kanalyndan dowam edip gider. Muňdaşyndan Viyana'da yerleşen Türkmen İnisiyatiwasy adly adam hukuklaryny gorayan guramasynyň şeýlede şol guraman Türkmenistanyň Hronikasy ýa-da Hronika Türkmenistana neşriniň himayatkarlygynda hormatly ýaşulymyz Farid Tukbatullynyň ýol başçylygyna himayatkarlygynda nesip bolsa öýdi giderli ýagdaýda Türkmenistan bilen baglanyşykly, Türkmenistanda bolup geçen ütköşmeler bilen baglanyşykly habarlar gepleşigimiz başlar we dowam eder. Şu ediljek ähli gepleşiklere himayatkar ýankaýdy şymýaly Türkmen İnisiyatiwasy adam hukuklary guramasy Farid Tukbatullyň agamyzyň ýolbaşçylygy edýän guramasy şeýlede Türkmenistanyň Hronikasy, Hronika Türkmenistana neşri. Şoň üçin siz gepleşiklerimizde Türkmen İnisiyatiwasy adam hukuklary guramasynyň logotipini şeýlede Türkmenistanyň Hronikasynyň logotiplerini görürsiňiz. Bu näme aňladýar? Bu biziň bililikde bileleşip iş edýänligimizi, bize himayat, gollaw, tehniki üçünçülük taýdan bize gollaw berýänligini, şu işleri, iýilgün bäkitli işleri, aladalary bililikde edýänligimizi aňladýar. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp biziň Türkmenim kanalymyza, eňinleşlerimize, bütün toparmyza hak bileleşigine berýän her türlü gollawy, goltkusy kömek üçin şu pursatdan peýdalanyp hormatly Farid Tukbatullyň agamyza Türkmen İnisiyatiwasy adam hukuklaryny gorayan gurama, oň Türkmenistanyň Hronikasy neşrine, işgärlerine, ýolbaşçylaryna hemmesine ýürekden minnetdarlyk bildirýär. Nesip bolsa bileleşip iýilgün bäkitli ähli-umumy adamzat gymmatlyklarynyň gadyryny hasam belende göterjek, şonu gorajak, berkitjek, adam hukuklary barada aň düşünjäni ösdürjek, demokratiýa barada, adalat, hak, hukuk barada jemgyýetçiligiň, halk köpçüliginiň aň düşünjesini ösdürjek, şoň aň düşünjesiniň ösmegine uly goşant goşjak gepleşikleri nesip bolsa şu Türkmenim kanalynyň ekranyndan dikkatiňize hödürler. Mundan başga şu aýdylan zatlar bilen baglanyşykly öz garaşlaryňyzy, belliklerini, tekliplerini hökman bize yetirin. Biziň bilen elektronik poçta salgysynyň üstünden habarlaşyp bilersiňiz. Türkmenim tv@email belligi gmail.com ekranda da görersiňiz. Şu elektronik poçta salgysynyň üstü bilen öýgiderli ýagdaýda Türkmenim kanaly bilen habarlaşyp bilersiňiz. Türkmenim kanaly diňe bir döwlet baýhan däl, hak bileleşigi, dürlü hereketleň, dürlü guramalaň, bozgunlukdaky partiýalaň, öz başda hereket edýän aktivistleň hemmesiniň bileleşip çykyş edýän umumy bir platformasy. Türkmenim. Şoň üçin hem şoň ady Türkmenim. Täze efirlerde, täze gepleşiklerde, täze efir döwrümizde duşuşýançak mehriban doganlar. Hoş, sag bolun, saglykda, toýda görşeliň. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Köp sag bolun, saglykda görşeliň.